Bäşinji bölek Injil bilen Mesihiň hakynda. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Muhterem Müslüman oğlum, dersiň öz sürgünine görä Injildäki bazı zatlary, Towratdaky bazı zatlary men size başladygymda okyp bereýin, gyzabat hem siz musulman doganlarym bilen. Gynansak-da, şu kun şi Mesihiligiň Injilinde Ýehudileriň Towratynda imandan aýra şeýle bir zatlar ýazyp goýupdyrlar ki, ony hiç bir akylly adam, hiç bir düşümli adam, hiç bir gaýratly adam, hiç bir pähimli adam kabul etmeýär. Geçenki dersde okyp berdim dämi? Nauzubilla, Lut aleýhissalam bilen gyzlaryň hakynda bir zatlary ýazypdyrlar ki, adam utanýar şony okymaklyga. Adam şerm etýär şony pygamber diýip duran adam hakynda Şeýle bir zady dile almakda musulman dogan. Bu günki günde dersimiz şoňa meňzeş bir gürrüň musulman dogan. Gürrüň nämäň üstüne? Gürrüň bir gaýynata bilen gelniň üstüne. Gaýynata bilen gelin zyna etýär nauzubilla. Bu zynadan iki däne oglan dünýä gelýär. Adyna Fares, Zareh diýýär. Otam näme bolýar? Şu iki däne oglan ki zynadan dünýä gelipdirler. Injili Mettaň baş şagyrynda wagty ki Hazreti Isa aleyhisselamyň nesepnamasyny aýtýar. Kakasyny aýtýar, kakasynyň kakasyny aýtýar. Jet derje şon palan ýer sananda nauzubilla şu iki däne zynakary, şu iki däne bagyşlaň, şu iki däne zynadan bolan oglany getiripdir Hudaý saklasyn bak Hazreti Isa aleyhisselamyň nesep nabasyna salyp goýupdyrlar. Arkasyna salyp goýupdyrlar. Şu-da şoň kakalary diýip goýupdyr Hudaý saklasyn. Şeýle bir zady kim kabul eder? Ki aňyrsy dogry düzgünli bolmadyk adamy adamlara gelip barahym ýol kökezýän edip ibermeli, adamlara pygamber edip ibermeli, adamlara gelip şu suratynda barahym olaryň günäleriniň bagyşlamaklygyna barahym bir fidýe edip ibermeli, beýle bir zady kim kabul eder musulman dogan? Bolan dessany inäle kem bolsa Towratyň başynda Peýdaýyş diýen kysmatynyň awalky Towratyň awalky bölegi-de Peýdaýyş diýýär. Türkmen dilinde munuň hamana bir ýaradylmyşyň başy diýip aýtdy, şeýle bir manasy bar-da. Şoň 38-nji böleginiň başjagazynda şu dessan gelipdir. Dessany men başardym welin gysga suratynda, mufid suratynda size aýdyp bereýin. Ta haýsy bir ýerde şeýle bir zatdan gürrüň etmekçi bolsaňyz, Towratdan gürrüň etmekçi bolsaňyz, Injilden gürrüň etmekçi bolsaňyz, şeýle bir zady öwrenip-de sizde haýsy bir ýerde yslamdan, dinden, diýanatdan defa etmeklik siz musulman doganlar näme etsin, ýagdaý döresin. Dessan şadan başlaýar. Ol wagt ki Ýakup aleyhisselamyň oglanlary Hazreti Ýusup aleyhisselamy guýa oklaýarlar. Guýudan çykaryp-da soran muny baran bir azajyk puluň gybalyndan satyp goýberýärler doganlaryny. Soňra öwrüp-de dädeleriniň ýanyna gelip-de, ýaňky ýalyndan bir köne gana bulap-da, şu suratynda barahym doganymyz möjek iýdi diýip aldaýarlar. Şu oglanlarynyň biriniň ady ki Ýahuda bolsun, Şo Ýahuda dädesiniň ýanynda ýaşamaklyga kän göwünjeň bolmaýar. Çykyp gaýtýar. Niräk? Adulam diýen bir ýerik. Bir mekanyň ady. Adulam diýen bir ýere gelip, Hiýere diýen bir adamyň ýanyna säkilleşýär, öý salýar, zat etýär. Şo taýda ýaşamana durýar. Oşo taýda-da Kenany adamlaň bir gyzynyň adyna Şowa diýýär. Şo bilen durmuşa çykýar. Şo durmuşa çykmaklykdan-da üç däne oglanjyk wujuda gelýär. Aýr diýýär, Onan diýýär, Şeýle diýýär. Aýr baş ogly, Onan ortanjysy, Şeýle-de iň kiçejigi. Oglanlar ulalyp başlaýarlar. Aýr ulalyp-da, durmuşa çykmaklyk ýagdaýy tabylanda, öýlenmeklik ýagdaýy tabylanda, Ýahuda baş ogluna bir däne gelin tapýar, benamy Tamar. Tamary gelin edip alýar. Kime? Baş ogluna ki, ady Aýr bolsun. Aýr Towratda gelşine görä, ýazylyşyna görä, Teleke adam eşdik diýýär. Allah Tagala ony öldürdi diýýär. Ýaňky gelinki Tamar bolsun, başy boş galýar. Ýahuda aňyrdan geldi diýýär, gaýynatasy. Oglunyň ýanyna, ikilenji oglunyň ýanyna gelýär, Onanyň ýanyna gelýär. Onda Onan, oglum diýýär, şeýle-şeýle, sen biziň resmimiz-ä bilýärsiň, biziň düzgünimizi bilýärsiň. Sen enälek hem gellejeň başy boş galdy, doganyň öldi, sen gellejeňe gellejeň saňa çatjak, saňa şony aýal edip alyp berjek, ta ki seň doganyň neslinden Bu zada arkada boş galmasyn etdi. Şolluk bilen ýaňkyny gelni Tamar näme etýärler? Ýurja dakýarlar. Towratda ýazylyşyna görä, ýaňky Onan-da öz zenanasy ki ýaňky gelijesi bolsun-da, şoň wujudynda mundan nesil galmaklygy hoşdy. Ki meniň nutfam, meniň neslim gelejemiň wujudynda doganymyň adyna tökenmeli diýip, Şuňa kän hoşlugy ýokmuşyk. Onsoň şo taýdan ýaňky şerigat iş bolanda, ýatym-turum bolanda, aňyrdan, aňyrdan gelýän nawaň suwuny dogry baraky lara yňdarman gapdalyna yňdarýan ýaňky. Düşünýäňmi aýtýan zadymy? Dogry nawa, nawaň suwuny dogry lara yňdarman gapdalyna yňdarypda, bu-da oglan bolmagyň öňüne geçipdir. Towratda ýazylyşyna görä, Allatagala muny söýmedi diýýär, muny öldürdi diýýär. Kim galdy indi? Ýekeje bir çeden ýurjy galdy, şeýle diýýär. Bu-da hem ýumruk galak oglan. Heniz barada hem bir zenanaň nämeligini bilenak. Şo suratynda Ýahuda ýaňky gaýynatasy gelniň ýanyna gelip, Gelnim, şeýle-şeýle, inälekem görşüň ýaly bi adamyňda aýryldy. Şeýle-de heniz oglan, sen heniz git öz öýüňize diýipdi. Öz öýüňizde ýas çek, Eginbaşlarda olar has eginbaş geýýärler bolmaly, ýagny ýag çekip beren wagtlary. Şol eginbaşyňy geýde sen bana öz baraky ataň öýünde boluber. Şeýle ulalsa, körpe oglum ulalsa, men diýipdi, sen diýipdi, şoňa çataryn diýipdi. Emma Ýahuda galban muny söýmeýärmişdik. Iki oglan-a öldi, üçünjisi öler diýip, bu iş ýumruk ýaly oglan ulalsa-da, muňa çatmaly däden. Muny hulasa bir hora köşäp ýol salyp görüpdi gelini. Wagt geçýär. Wagt geçenden soňra näme bolýar? Ýahudaň öz zenany saýrylypdyr diýip. Ýehuda, gaýynataň bar-a, özünden Şoa diýdim-a, ol aýrylypdyr. Aýrylandan soňram ýasyny çekýär, soňram goýun gyrkmaly wagt bolýar. Ýaňky Ýehuda goýun gyrkylýan adamlaryň başyna bir bir başlyk edeýin, bir göz-gulak bolaýyn diýip diýýär, gaýtdy diýýär. Ýolda gelýärkä diýýär, ýaňky Tamar gelni bar-a, O-da palança wagt bäri ýas çekip oturan zenana. Adamsy-da ýok. Adamsy bolmadygy derekli Hudaý saklasyn, muň wujudynda şehweti bar ahyryn bir suratynda joşa gelip, näme etjegini bilmäni, teleke bir maksat bilen ýaňy gaýynatasynyň ýolunda oturýar. Näme bolup oturýar? Ol ýas çekýän egin-başyny çykaryp diýýär, başga bir egin-baş geýdi diýýär. Ýüzüni perdesine örtdi diýýär, ýoluň ugrunda otyr, aňyrdan Ýahuda bilen ýaňky hyýal edýän adam bilelikde gelýärler, Ýahuda ýaňky zenanany gördi diýýär. Ýüregine teleke zat girdi diýýär. Ýaňkyny Hudaý saklasyn teleke bir maslahat berjek, zyna garşyny çagyrjak bolýar ýaňky zenanany. Kimdigini bilenak, habary ýok öz gelinliginden diýýär. Öz gelinliginden habary ýok diýýär. Şondan ýaňka ýoldan sowulyp, o zenana şurada otyr. Soň şondan ýakynlaşyp, oňam teleke maksadyny aýtdy diýýär zenana. O zenana aýtdy diýýär, maňa näme berjek? Onda saňa bir awlak berjek diýdi. Geçiň çagasyny. Saňa bir awlak berjek. Awlak berjekmi? Hawa, berjek, bermejegimi men näbileýin? Meň ýanymda bir zat goý diýdi diýýär. Amanat bir zada girew goý diýdi diýýär. Onda şu mohrum, bu-da asam diýip diýýär, ikisini ýaňky zenanaň eline berdi. We Hudaý saklasyn şo teleke işiň başyna bardylar. We şolluk bilen diýýär, ýaňky diýýär, zenana diýýär, turup gaýtdy diýýär. Soram bula hulasa ýaňky goýun gyrkylýan ýerine ýanyna baryp zat edip, Ýahuda öwrülip gelende, ýaňky Hira diýen adamsynyň ýaňky öz ýoldaşy bar-a, şo başda oba gelen dost bolupdyr. Şoňa ýaňky näme etýär, awlagy berýär, bar git şo zenana şuny ber diýýär. Meň diýýär, mohrum bilen asamy alyp gaýt diýýär. Bu-da gitýär ýaňkyň yzyndan. Oba barýar, ondan soraýar, mundan soraýar, her kimden soraýar, şeýle bir zenana bar, şeýle bir teleke zenana bar, şu forum, olar diýýärler biz beýle bir zenany tanaýamzak diýip. Beýle bir zenany biz göremzak diýip. Her forum aýlanýar, tapyp bilmeýär. Öwrülip gelýär. Ýahudaň ýanyna, onda şeýle-şeýle, näme, awlak gujakda, näme üçin geldiň? Hany, muny näme bermediň? Onda şeýle-şeýle, men-ä tapyp bilmedim. Onda goý, şonda dursun diýdi. Bu yrsuwa damasyn. Mohrum-da şoň elinde bolsun, atam-da şoň elinde bolsun. Geregi ýok, bu yrsuwa etmese bolýar şoňa diýdi. Wagt geçýär. Üç aýdan soňra belli bolýar, ýaňky Tamar diýen gelni gewreli bolupdyr. Bir yza-çuw gyk-çyk bolýar iliň arasynda. Habar ýetýär Ýahuda, ýaňky gaýynatasyna. Şeýle-şeýle gelniň Näme bolupdyr, Hudaý saňa gewrel bolupdyr zynadan. Şeýlemi hawa, getiriň onda, ýakyň şony diýipdi. Şonda ýaňky alyp gaýtýarlar, ýakmadan çürim, zat etmeden çürim Hudaý saklasyn. Şonda ýaňky Tamar diýen gelni eteçikden ýaňky mohur bilen asasyny iberýär, şeýle-şeýle, meň gewrämdäki oglan şy mohruň eýesiniňki, şy asaň eýesiniňki diýýär. Asaň şeýle göreni şo, Ýahuda diýipdi, ha diýipdi, tagsyr mende diýipdi. Tagsyr onda däl diýipdi, men sözümde durmadym diýýär. Şeýle oglum, Körpe oglum ulalsa-da, men diýipdiýem ony, ha, öz gelnim diýipdiýe şoňa çatmadym, we şonluk bilen şu musybat başa geldi. Ony göberiň diýen gürrüň-de suratynda bar, muny azat etdirler soram. Ýazylyşyndan şeýle belli bolýar. Soram näme form bolýar? Ýaňky Tamar 9 aý dolandan soram oglan dünýä getirme bolýar. Göbegine-de ýanynda duran oglanjyk dünýä gelmegine gözleşip kömekleşip duran. Ohm diýýär, aňyrdan enäň göwresinden diýýär, bir däne diýýär, el çykdy diýýär. Gaýynene al akam maňa diýýär, gyzyl naky daňdy diýýär. Oglan diýýär, elini yza çekdi diýýär. Ol ikilenji oglanjyk öňçä dünýä geldi diýýär. Oň adyny-da Fares sakly diýýär. Ne forum çykardyň diýen gürrüň. Adynyň manasy ýa-da Fares. Soran-da ol ýaňky elindäki gyzyljy nahyny daňdylar-a, ol awak çyçak bolan. Soran o çykdy diýýär, oň adyna Zareh diýýär, gyrmyz nahy, ýagny gyzyl nahy diýen manasy bar. Ikisiniň adyna biriniň adyna Fares goýuldy diýýär, biriniň adyna Zareh goýdular diýýär. Indi musulman doganlarym dykgat ediň we-de şu gürrüň Keşe iki däne çagajyk nämeden dünýä geldi? Zynadan dünýä geldi. Ýahuda bilen Tamaryň gürrüňi boldy. Bu-da Towratdaky gelen gürrüň, Alla bilýär, Ýahuda edendir ýa eden däldir. Men Alla Tagaladan günäkär bolamaýyn. Men şu aýdylan gürrüň, ýazylan gürrüňi size okyp berýän musulman doganlarym. Şol başda nauzubilla şol gaýynata bilen. Gelniň eden zynasyndan bir ekiz taý oglan, adyna näme diýdik? Faris bilen Zareh diýdik. Indi äleküm şu Injili Metta, Sergüzeşti Isa Mesih, nebeşteýi Mettaň şu baş şagaryna indi äleküm öz düzgün getiripdir, Eždady Isa Mesih diýipdir. Isa aleyhisselamyň kakalary. Kim kim şola? Dawut we Ibrahim pygamber her do jeddi Isa Mesih budan. Ondan soram Ibrahim pederi Ishak. Ishakyň dädesi kim? Ishak aleyhisselam dädesi Hazreti Ibrahim aleyhisselam. Ishak pederi Ýakup. Ýakubyň atasy kim? Ishak diýýär. We Ýakup pederi Ýahuda. Ýakup kimiň atasy? Ýahuda. Ýagny gaýynata bar-a, şu gaýynataň Malahym, şunuň atasy. Ýakup aleyhisselamyň ogly. We beradrany Ubud. Toram näme diýýär burada? Ýahuda pederi Faris we Zareh diýýär. Şudaky iki oglanjyk kim şo? Häk oglanjyklar iki zynadan dünýä geldi Hudaý saklasyn. Ýahuda şa gaýynata pederi Faris we Zareh. Ol gelniň ady nämedi? Tamar da, özi ýazyp goýupdyr. Mader anaha Tamar bu. Däneliniň ady näme diýýär? Tamar. Kim bolýar? Şoň gelni bolýar. Fares näme? Ýaňky ol o bir oglanjyk-da, o-da pederi Hesrun diýip, şu suratynda musulman doganlarym, ýagny şi Injiliň başynda, o Towratyň ýaňky 38-nji bölek, awalky peýdaýyş, durmuşyň barahym böleginde şypyrm bir teleke gürrüň getiripdirler musulman doganlarym şul. Indi akyl sizde, iman sizde, gaýrat sizde, düşüm sizde, haýsy bir adam şuny kabul edip başarar? Ki şeýle bir teleke zat, awala, Allatagalanyň kelamy diýip duran zatda ýazylan bolsun, ikilenjiden-de, weledi zynany getirip-de, Hezreti Isa aleýhissalamyň kakalaryndan diýip sorasynda sanap goýsun. Şeýle bir zat bolar musulman dogan, biziň aklymyz, imanymyz, wyždanymyz, gaýratymyz beýle bir zady ganymat gawy adamlaryň hakynda kabul etmeýär. Bular kim näme? Pygambar-ow, pygambarzadaly musulman doganlarym. Allah Allah taala towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.